Bolýar gyzym bolýar. Henizem enen aýdyşdyr, taýyn bolsunlar. Benim azajyk işim bolup barýan bolmy? Bolýar. Sag ol gyz. Şunça aydan zatlarını dinlemedin mi ece? Şimdi terden aydayın mı? Var düşünme ya. Bolya işe gelip ödün sana der nece? Sen nedir gaytacak bolyan? Ya gyjyňdymy? Hova. Gatyrak gürleşdiň dämi? Ay yöne sorap durdu. Ejem olan şeýle soraýanyrda. Gürleşip durmalı onunla. Saňa tek dil ütmedik wagt düşünen adama düşünmörsiň diýme de. Gynanyrma. Jaňat, gownaç. Jaňat.